Salam, hormatly vatandaşlar. Men ýene sizin bilen Tankiz Murat Gurbanov. Men şu köpleşigimde DWT Döwlet Baýhanynyň kanalyna çykyş barada gurrun edesim gelýär. Şul bir günlükde Saddam'ın diýen bir blogeriň videosu çykdy. Şol ýerde ýani şul adam maňa garşy hemme töhmetler ýygyna bir video çykardy. Saddam'ı kritika edip çykyş etjek bolamy? Men şonu düşünürjek bolýar. Hemmemiziň ýalňyşmany hakymyz bar. Egerde biz Döwlet Baýhanyna gaýdyp gelsek, men Döwlet Baýhan bilen dogan okuşmadym. O diýmek men oň bilen ýani bir kampaniýa girmedim. Ýok. Maňa Döwlet Baýhan geregi ýok. Maňa Allah Muradyň Rahimyň geregi ýok. Maňa Akfel Saparyň geregi ýok. Men 55 ýaşadym şolarsyz, men ýene ýaşap bilen. Anam. Indi ýene bir soru şul tanqidler boýunça aýdyp geçjek bolýan. Direliş Türkmen diýip bir çykyş edýär, bloger, DWT aktivisti bolan. Häzir ine şu bloger. Ine şul ýa men näçe Murat Gurbanov meni eşdenok, bizi eşdenok, biz halk, biziň hem bir isleglerimiz bar, biziň hem bir dağımız bar. Men şu direlişe we şu ýaly pozisiýada duran adamlar düşünürjek bolýan. Ýurluş direliş, siz we siziň ýaly pozisiýada duran adamlar. Sizin halkta, menim halkta, siz bloger. Ine men Tankiz ýöne hiç wagt görlemem. Men halk, ine biz halk, sizin öz pozisiýaňyz bar. Şunu unutmaň. Elbetde diýilişiň maňa köp soraglar bar. Elbetde menim köp ýalňyşlyklarym bar. Dogry pursatda tanqid edip bilersiňiz, ýöne halkyň adynan däl, öz adymyzda. Inni ýene bir zat aýdyp geçirdim elе, şunu hemmesini topladym häzir. Nadir Seyidowyň ýani çykyş barada. Men dogry görmedim, ýöne başynda gördüm. Meniň pikirimçe bu çykyş bir gövnüýanan adamyň bir çykyşy diýip hatap edýän sebäbi oň diýen zatlaryny öz pikir etmän çykyş edip aýtdym diýip pikir edýän. Nadir Seyidow aýdan soň men aýtmaly bolýan. Şol 4 sany admin diýenleriň içinde Nadir Seyidow içinde şular bizim aktivist şadımızda, bizim agzalarımızda adımızı, familiýamyzy açyň we ýüzüňizi görkezim diýip bunu mecbur etjek bolýar. Her kim admin bolsun, DWT agzasy bolsun ýa-da aktivist bolsun, her kim öz behwidi üçin görüşýär. Şu Nadir Seyidowyň şol diýenini bir topar askarbleniýa sözler aýtdy. Meniň pikirimçe bu terbiýesiz aýtmak. Eger ol bul aktivistler pamoyka diýen bolsa, o pamoykada sen näme işin bir topar wagt bilen. Sen ikinji gerek näme çykyp gelýär. Şoň üçin Nadir Seyidow çykyş edip bagşlama sormaly. Hem aktivistlerden, opozisiýadan, bir aýtdy DWT'den.